Türkmenistanyň çäginde ýene-de tozanly tupanlar turdy. 25 aprel Aşgabatda soňky hepdäniň içinde ikinji gedek tozan we gum bölejiklerini öz içine alýan güýçli ýel boldy. Tozanly tupanlar ýurdun dürli ýerlerinde aprel aýynyň başyndan bäri ýüze çykýar. Tozan tupany ýene-de Aşgabatda örtdi. Penjireler ýapyk bolsa da jaýlaryň içine tozan ýygy sızdy diýip Azatlyň habarçysy 26 aprelde ýerden gurrun berdi. Bir günüň şäheriň daşynda güýçli tozan tupany turdy. Paýtagtda şemalyň güýji biraz gowşady. Habarçymyz bu arada şeýle gurrun berýär. Dün şäheriň daşynda ýel güýçli boldy. Ýöne tozan hemme ýere ýaýrady. Günüň ikinji ýarmyndan dalyp köçeti bilen Moskowski prospektine 10 ýyl awadançylyk köçetine awtologly barýardym. Udakda tozan buludy görünni. Parahat 7 etrapçysy tarapynda da şeýledi. Öýüň aýnalaryny açmadyk. Ýerden öýüň içinde de tozan ýysy bardy. Öý goşlaryny we aýnalardaky perdeleri tozan örtdi. Tozanly ýel paýtagtda Uzalkydek 16 aprelde bolupdy. Bu arada Azatlyň habarçylary hem Aşgabatyň ýaşaýjylary gurrun berdi. Pasxa bayramyndan öň 13 aprel penşenbe günü öýleri arasaladım. Emma anny günü öýüň içini tozan bastı. Indi tozanly şemal ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýtdy. 25 aprelde güýçli tozanly ýeliň boljakdygy baradaky habar Meteor jurnal neşrinde hem çap edildi. Türkmen medeniýeti howa degişli hadiseler barada habar bermedi. Ondan öň ýurdun beýleki sebäplerinde güýçli tozanly şemalyň bolanlygy habar berilipdi. 7 aprelde tozan tupany Liwapel aýatynyň bir bölegini örtdi. 9 aprelde bayram alynyň ýaşaýjylary güýçli tozanly şemal sebäpli 200 metrden uzak aralygy görüp bilmediler. Marda ýeliň tizligi 15 metr sekund çemet boldy. Bu sebäpde tozan tupanlary martyň başynda hem bolupdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary uzallar tozandan gowran gur agaçlaryň köpçüliklerini çapylyp ýok edilmegi derarly ýagdaýyň agyrlaşanlygyny we adamlaryň saglygyna täsir edýänligini belleýärler. Ozal köçelerin köpsinde tomusda gur agaçlaryň kölegi bardy. Seýrek köne daraklaryň köpçüliklerini çapylyp ýok edilmegi adamlar diňe bir kölegiden kisloroddan mahrum etmän eýsem tozandan gowrak hem ýok etdi. Ýaşulularymyz sol daraklaryň iri we gyrymsy agaçlaryň, gülleriň we beýlik üsümlikleriň şäheri öň tozandan gowrandygyny gurrun berýärler. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä 11-nji etrapçyda agaçlaryň köpüsi çapylypdyr. Şeýle-de agaçlary çapmak köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylar tarapyndan ekilýän we terenjam berilýän baglary hem gülleri ýok etmek işleri jemaat gulluklarının işgärleri tarapyndan dowam etdirilýär. Üsüp oturan agaçlaryň köpçüliklerini çapylmagy, wagsylarça ýok edilmegi henizem dowam edýär. Tuğ agaçlarynyň sahalary we depeleri, miweli agaçlar kesilýär. Dip Aşgabatdaky habarçymyz aýdýar. Ýagdaýlaryň birinde aprel aýynyň ortalarynda parahat 3 etrapçysynda jemaat hyzmatlarynyň işgärleri ýaşaýyş jaýlarynyň töweregindäki baglary ýok etdiler. Olar ýaşaýjylaryň martda ikilen we häzir gullap duran ýerlerini weýran etdiler. Üsümlikler eýýäm gulleýärdi we kislorod bilen üpçünedýärdi. Seýlelikde parahat üstü jaýlaryň öňündäki bezek bolup duran kämin üsümlikleri weýran etdiler. Ýöne aýny döwükleri çasyp ýatan ýerlere üns bermediler we hapalary aýyrmadylar. Başga ýerlerde hem ýagdaý şeýlerek. Dip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä üsümlikleri çapyp aýyrmakdan başga da jemaat gulluklarının işgärleri üsümlikleri ýok edýän hemiki maddalary ulanýarlar we olary öz hasabyna satyn almaly bolýarlar.